Assalamu alaykum, hormatly, gyzykly kanalyň agzalary we mehmanlary. Gowmusyňyz? Adatça bolşýaly, bugün hem men siziň bilen ören gyzykly we peýdaly maglumatlary paýlaşarym. Eger siz şu kanalda goýulan videolary halaýan bolsaňyz we mundanam has gyzykly we peýdaly videolaryň gelmegini isleýän bolsaňyz, gaýrat edip kanala agza boluň, like basyň, tesbir ýazyň we dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Gelin şu günkü günün videosuna başlayalım. Okeandaky iň sesli jandar. Men iň uly iki zat adly videoda dünýädäki iň uly jandar bolan mawy kitiň sesiniň beýikligi hakynda aýdyp geçipdim. Eger siz şol videonu görmek isleseňiz, şu sağ tarapda ýokarda görkezilen bellige basyp, güni şol video geçip bilersiňiz. Bugünkü gaty sesli jandaryň ululugy bolsa, bary ýogy 4-5 cm ýetýär. Şonda da ol jandaryň sesi mawy kitiň sesinden hem beýikdir. Has dogrusy şol jandaryň toporunyň sesi. Alma ady Alpheus belullus bolan gysga, ýa-da inglizçesi tiger pistol shrimp, rusça ady bolsa krevetka, okeandaky iň ýokary ses çykarýan jandardyr. Ol okeandan başga-da tropik suwlarda hem ýaşamaga ukyplydyr. Bir sürü şeýle gysganyň ýa-da krevetkanyň bir wagtda çykarýan sesi 200 desibele ýetip bilýär. Ýagny ol ses adamyň gulagyny eşitmez hale getirip bilýän derejede ýokarydyr. Adatça 85 desibelden ýokardaky ses adamyň eşidiş organlaryna ziýanlydyr. Gelin ol sesiň nä derece ýokarydygyny beýleki sesli zatlar bilen deňeşdirip görelim. Amerikanyň supersonik ýa-da swerhzvukowy harby seweş uçary bolan Raptor 145-160 desibel beýiklikde ses çykaryp bilýär. Kosmosa uçan raketa 200-204 desibel aralygyndaky ses çykarýar. Ýolugçy uçary 140 desibel. 1961-nji ýylyň 30-njy oktýabrynda Sowet Soýuzy tarapyndan synak edilen AN-602 ýa-da başgaça ady etsel bomba bilen belli bolan termik ýadro bombasynyň sesiniň beýikligi 224 desibele ýetipdir. Inniş taýda 4-5 cm kiçilikdäki jandarlaryň topory nädip beýle ýokary ses çykaryp bilýär diýen sorag döreýär. Olur şol ýokary sesi atagda meňzeş bolan elleriniň ýa-da şol durnaklarynyň açylyp ýapmagy bilen emele getirýär. Ýagny her gedek olur şol durnaklaryny şeýle ýokary syzlyk bilen açyp ýapan wagtynda uly iç hawa bilen dolu bolan köpürjikleri ýa-ni köpükleri döretýär. Ve şol köpükler hem ýarylan wagty ummasyz gaty ýokary ses çykarýar. İň köne täze köpri. Fransiýanyň paýtagty Paris şäherindäki iň köne köprüniň ady Täze köprüdür. Sena derýasynyň iki kenaryny birikdirýän bu köprüniň uzunlygy 232 metr we iňi hem 22 metrdir. Köprüniň gurulşy 1578-nji ýylda başlap 1607-nji ýylda tamamlanýar. Köprü daşdan gurulan. Onuň esasy aýratynlygynyň biri hem ol Sena derýasynyň içinde ýerleşen Ile de la Cité adly kiçijik adany şäheriň kenary bilen birikdirýär. Şol Ile de la Cité adysy Parysyň doglan ýeri ady bilen bellidir. Kimde köp? Piramida diýilende ilki bilen akla gelen ýurt Mösürdür. Sebäbi Arapçasy Ahramet al-Giza we İngilizcesi Pyramids of Giza ady bilen belli bolan bu ýer bütün dünýädäki seýahatçylaryň hökman baryp görmeli ýerler sanawyna bardyr.
Faraonlaryň gonamçylygy hökmünde tanalýan bu binalar alymlaryň aýtmagyna görä bundan 4000 ýyl öň kurulupdyr. Misrdäki piramidalar näçe tanymal bolsalar da iň köp piramidalaryň bar bolan ýurdy Misir däldir. Iň köp piramidalaryň bar bolan ýurdy Sudandyr. Misirde jemi 138 piramida bolup, şondan 118 tanysy turistlere barıp görmek üçin açykdyr. Emma Sudanda 255 tane piramida vardır ve ählisi de turistlere açykdyr. İstanbul Türkiýanyň we bütün dünýäniň iň owdan şäherlerinden biri bolan İstanbul, dünýädäki iki täk birden iki materikde ýerleşen şäherdir. Sultanahmet, Ayasofya, Galata we başga da birnäçe turistik ýerleri bilen meşhur bolan bu köp milletli, köp medeniýetli şäheriň bir bölegi Aziýa materiginde ýerleşen bolsa, beýleki bir bölegi Ýewropada ýerleşýär. Ketçup 1830-njy ýyllarda pomidor ketçup, iç geçme, imit sindirişi we sarılık ýa-da sary getirme ýaly keselleri bejeriji derman hökmünde satylypdyr. Munyň esas sebäbiniň biri de 1834-njy ýylda Amerikaly doktor John Cook Bennett özüniň ketçup reseptini döredendigini we hakykatdanam köp kesellere dermandygyny ynykdapdyr. Ol hatda urudylan ketçupdan derman hem ýasapdyr. Ýöne soňa baka ketçupyň Britaniýada 200 ýyldan gowrak wagt bäri adaty pomidor sosy hökmünde iýlendigi bilinipdir. Ve şol sebäpli adamlar ony adaty imit hökmünde ulanyp başlapdyr. Şu taýda bir zady belläp geçmek gerek, ol hem ketçuplar reseptleri dürlüdürlüdür ve her türlü resepte her türlü ingredientler goýulýandyr. Ýörelge Häzirki döwürde sport zallarynda we öýlerde saglygy berkitmek, horlanmak, ýagyşly ýa-da garly howada binanyň içinde ýöremek we ylgamak üçin ulanylýan ýörelgeler bir wagtlar tusalara ceza vermek üçin ýasalan guraldyr. 1818-nji ýylda Britan injeneri Sir William Cubitt türmedäki tusaklary ulanmak we olardan peýdalanmak niýeti bilen ýürüýte enjam ýasapdyr. Iň azyndan 40 sany tusagyň bir wagtda ulanyp biljegi bu durmadan dönýän merdiwanlar buğday weýan degirmene ýa-da bolmasa suw çekýän guýulara bagly bolupdyr. Netijede ol ýörelgeleriň kömegi bilen tusaklar köp işleri ýerine ýetiripdir. Suw çekmek ýa-da buğday öwmek gerek bolmadyk wagtlarynda da tusaklar hökmany suratda gün içinde birnäçe sagatyň dowamynda şol durmadan dönýän merdiwanlarda ýöremege mejbur bolupdyrlar. Armadillo adly haýwanyň bedenini goraýan gabyklary ok geçirmeýär. Ok diýilende adaty pistolet we awtomat oky. Has güýçli oklary däl. Amerikanyň Texas ştatynyň ýaşaýjysy mellegine gelen armadillany atmak isläpdir. We onuň atan oky haýwanyň bedenine degip, rikoşet edip ýygyna gelip şol atan adamyň özüne degipdir. Aslynda armadillo sözü ispan sözü bolup sowutly ýa-da rusçasy bronejletli diýen manyny berýär. Armadillonyň esasy imiti gurçuk bolanlygy sebäpli ol köplenç owa ýerlerindäki suwa ýakylan melleklere girip edil ýabany doňuz ýaly gazyp gurçuk gözleýär.
Bu hem belliktäki gök önümlere ziyan ýetirýär. Avustraliýada belka ýok. Dünýäniň ähli ýurtlaryna diýen ýaly parklarda we ağaçlaryň köp ýerlerinde garşylaşdygymyz adaty garaguşlar ýa-da rusça ady belkalar Avustraliýada ýok. Alymlar onuň bir näçe sebäplerini öňe sürýärler. Olaryň biri hem Avustraliýada ağaçda ýaşaýan ýylanlaryň köp bolmagydyr. Alymlar bir näçe gedek belkalary başga ýurtlardan Avustraliýa getiripdir. Emma olar tiz wagtda ýok bolup gidipdir. Soňra olar Amerikada ýaşaýan ýürüýte uly ala belkalary getiripdir we olaryň sanagly möçberdäki topary ýürüýte gorakhanalardaky ağaçlarda ýaşaýar. Egremi ýa-da göni. Inha şu görýän suratyňyzda siz käbir liniýalary egri we käbirini de göni ýaly görýärsiňiz. Ýöne eger siz şol liniýalary ýeke-ýeke seretseniz, olaryň ählisiniň gönidigine göz ýetirersiňiz. Hawa, bu liniýalar bir optiki illüziýadyr. Emma şol bir wagtda bu liniýalar adamzadyň bir zadyň anygyna ýetmän karar bermegine meňzeýär. Kitabyň daş ýüzüne görä baha bermediýän bir nakyl bar. Edil şonda ýaly. Pişikler. Bugünkü videomyzyň iň soňky gyzykly fakty hem pişikler hakyndadyr. Pişikleriň öň ayagynda 5 barmak bar. Emma arka ayaklarynda bolsa 4 tane barmak. Alymlar bu fenomeni 4 barmak pişiklere çaltylgamaga ýardam berýän bolmagy mümkin diýip çaklaýarlar. Anha dostlar, şunuň bilen şu günkü videomuzy hem çemleýärsiz. Eger şu video siziň göňüňizde turan bolsa, kanala agza bolmagy, like basmagy we tesbir ýazmagy unutmaň. Inniki videolarda görüşýänçek, hoş, sag bolun.